Soňra gahryman arkadagymyz täze şekeriň teýilgäkiniň gurulşygynyň dowam edýän ýerine geldi. Täze şekeriň çäklerini gurulayan deskalaryň gurulşygyna bolşýaly, olaryň bilik işlerine we oturduljak şekilleriň göze geligli bolmagyna üns berilmeligini aýdyp, gahryman arkadagymyz täze teýilgäkiň çäklerini oturduljak şekilleri üren jogapkärçilikli çemilişilmeligini belledi. Ýurdumyzyň beýik ýüpek ýolunyň mühim çatyrygyna ýerleşenligini nazara alyp, teýilgäkde oturdulan düýü kerweniniň öýe bolşy aýratynlygyna ähmet berilmeligini belläp, gahryman arkadagymyz parahat durmuşyň nyşany bolan boýny jaňly ineriň ýygyny terkelen düýeleriň keşfine, milli gymmatlyklaryň, söwda kerwenlerine degişli terişleriň öz beýany tapmalygyna ünsü çekdi. Şol bir wagtyň özünde teýilgäkiň suw çögdürümleriniň, dürli şekilleriň bagy botsanlygyň bu kunjugyň tebigy aýratynlyklar bilen taýlaşmalygyny aýdyp, gahryman arkadagymyz bu babatda köp ýyllyk tejribesine esaslanýan maslahatlaryny berdi. Şeýlekem ahalteki bideglerine aýratyn gadyr goýýan gahryman arkadagymyz teýilgäkiň çäklerini oturdulan bidegleriň şekillerini synlap, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzedişlerini girdi. Dünýäde birinçi şöhrata eýe bolan bidegleriň şekilleriniň oturdulmagyna jogapkärçilikli çemilişilmelidir. Her bir bidegiň şekilleriniň renk aýratynlyklaryna zerur üns berilmelidir. Aýratynla bidegleri degişli ýazgylaryň häzirki zaman görelgilerine kybap gelmegi mühim talapdyr diýip gahryman arkadagymyz belledi. Ahalteke bidegleriň taryhyna, olaryň nesil ugurlaryna we türkmen bidegleriň dünýäniň sesçilik sünnetyne eýleýän ornuny bagyşlap, bir näçe kitaplary döreden gahryman arkadagymyz ahalteke bidegleriň taryhyň dowamyna halkymyzyň durmuşynda mühim orny eýleýänligini belledi we teýilgäkiň çäklerine bideg bilen baglanşykly esaplaryň şekilleriniň oturdulmagynyň ähmiýetli boljakdygyna ünsü çekdi. Gahryman arkadagymyz atın şekiller bilen baglanşykly işlere Arkadag şäherindäki Awa Anaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň talipleriniň, ýaş mugallimläriniň çekilmelidigini, bir ýerde amala aşyrylýan bideg we awadanlaşdyryş işlerine ýaşlaryň başlangyçlarynyň, teklipleriniň netijeli ulanmalygyny belledi. Şeýlekem gahryman arkadagymyz täze şekeriň ekologiýa ýagdaýynyň ýokary derejede saklanmagyna, täze teýilgäki mühim ornuň degişligini belläp, bir ýerde hemişe göwüsýän baglaryň, ýaşyl dowlaklaryň döredilmegi bilen baglanşykly meselelere üns berilmeligini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde bir işlere öz wagtyna taýýarlyk görülmelidir. Umuman, häzirki döwürde bir ýerde alınıp balýan işleriň häzirki zaman talaplara ylaýyk gelmeýänligini belläp, gahryman arkadagymyz bir işlere üren jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemilişmek babatda degişli ýol başlara özüniň degirli maslahatlaryny berdi. Gahryman arkadagymyz himmelere kefiýetlerin wezipeleri ýerine ýetirmekde üstünlükleri arzu edip bir ýerden ugrady.